Lewapda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen ýataglaryň akymyna düzgülip bilmeýän keselhanalar karantina yapylýar. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenabatly Lukmanlar COVID-19 ýokunjunyň täze tolkunynyň geçen ýyl gagaranyňda has agar geçýändigini, şeýle-de uzak tertipdäki bejergileriň hastalary kän oňoýly täsir etmeýändigini aýdýarlar. Virus ulu tizlik bilen ýaýraýar, ýagdaý koronavirusyň ozalky birinji we ikinji tolkunlaryndaky ýaly däl. Öňkü berýän bejergilerimiz hem hastalary kän täsir ýetirenok, virusa ýolgunlaryň sagalmagy kyn. COVID-19 bilen kesellän ýaşly adamlaryň köpüsi hillak bolýar diýip, opsuzluk aladalar sebäpli atlandyrylmasazlygyny soran Türkmenabatly Lukman 10 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Maşgala Lukmany bolup işleýän saglyk işgäri koronavirusyň ýurtdaky häzirki görnüşiniň ştamy barada özünde anyk maglumatyň ýokdugyny aýtsa-da, ölüm howply ýokunjuň adamdan adama has ansatlyk bilen geçýändigi gözüňde tutulanda, onuň uly ähtimallyk bilen koronavirusyň delta görnüşdigini çaklaýandygyny hem sözüne oşdy. Ýatlatsak azatlyk mundan öňde şary ýurtlardan getirilen raýatlaryň ençemesinde koronavirusyň delta ştamynyň ýüze çykarlandygy, munyň izi bilen hem virus bilen keselleýänleriň sanynyň göz görtüli artyp başlandygy barada maglumat beripdi. COVID-19 ýurdun çağında ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri virusyň ýaýramyk geriminiň ýokurlanmagy bilen ozal gowşudylan käbir gadagynçylyklary şol sanda hereket çäklendirmelerini hem täzeden ýoly goýdular. Bu aralykda 9 awgustda habarçymyz Türkmenabadyň bir näçe saglyk öýüne şol sanda köp uğurlu hastahana, inäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkezine, anyklaýış merkezine, tiz kömek klinikasyna daga aýlanyp görüp, olaryň her biriniň öňünde 100den hem aşy adamyň saglygyny tertdirmek üçin nowaty durandygyny gurrun berdi. Bellemeli ýeri azatlyň ozalda habar berişi ýaly geçen hepdeden bäri ýewabyň köp uğurlu we ýokunç keseller hastahanalarynyň ýataglardan dolmagy bilen olar diňe gartaşan raýatlary we gowrly aýallary kabul edip başlapdy. Munyň bilen baglylykda saglyk işgärleri hastahana kabul edilmeýän ýataglara öýlerinden çykman, maskala lukmanlarynyň gözükçüliginde bejergi almagy maslahat beripdiler. Bu sebäpli virus alamatly nähoşlar hususan 20 ýaşlaryndaky raýatlar öýküniniň suraty düşürip, onuň näme derejede ejir çekendigini bilmäge inanýarlar. Bir näçe günden bäri taglygym yaramazlaşýar. Ýututan keselhanalarym onsuz hem ýataglardan doludygyny aýdyp, meni kabul edip bilmediler. Maşgala Lukmanymyz ýagdaýymy anyklamak üçin öýkünimiň rengene düşürilmelidigini aýtdy. Ine 4 saat geçse-de entegim nowatym ýetmedi diýip, enäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkeziniň öňünde nowaty duran, özüni Selvi diýip tanışdyran 30 ýaşlaryndaky Türkmenabatly gurrun berdi. Bu aralykda COVID-19 alamatly hastalaryň akymyna düzgülip bilmeýän keselhanalar karantina yapylyp başladylar. Türkmenabatdaky köp uğurlu hastahananyň diňe blogu koronavirus nätaglaryna garamak üçin ýetlenen bolsa, häzir keselhana tutuşlugyna karantina yapyldy. Şäheriň beýlik saglyk merkezleri hem nätaglardan dolu diýip Türkmenabatly Lukman sözüne goşdy. Marada hem habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan Lukmanlar koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň görnetin köpelýändigini, egerde onuň gerimi häzirki ýaly dowam etse, onda vilayatyň ýokunç keseller hastahanalarynyň da karantina yapylmagynyň gaty ähtimaldygyny duýdurýarlar. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli tebitleriň häkimliklerinden, şeýle-de döwlet arasyçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Galy berse-de geçen hepde Germaniýa koronavirusdan azatdygyny tekrarlayan Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkülçilikli ýurtlaryň sanawyna goşdy. Şu günler paýtagy Taşabatda öýsüz öwzarsyz pişiklerde herlemek we olary ýok etmek işleri gaýtadan güýçlendi. Adatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy muňa Aşgabat şäheriniň ýaşaýyş jaý we jemaat hyzmatlarynyň täze müdiriniň wezipä girişmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Ýatlasak şäheriň ýaşaýyş jaý we jemaat hyzmatlarynyň başlygynyň tutsak edilendigi we onuň sürüjüsiniň soraw edilenden soňra ölendigi barada adatlyk we garaşsyz neşirler geçen aýyň ahirinde habar beripdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä pişiklerde herlemek işleri geçen hepde paýtagtyň merkezi etrapçalarynyň tas ählisinde, hususan da Parahat we Howdan A, B we etrapçalarynda şeýle-de Görowly köçesiniň uğrunda güýçlenip başlandy. Bu işleri esasan jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri, şol sanda köçe süpürjiler amal edýärler. Olar zäherlenen et önümlerine, kalbasalara ağı sepip, olary pişiklerin barýan ýerlerine
yerlerine suw goýup berilmeýän aryklara zyňýarlar. Şäherde itler tas ýok diýen ýaly sebäbi olaryň tasy ählisini zäherläp ýok etdiler. Pişikler gaty az. Muňa garamazdan häzir olary zäherläp tutmak, soňra da ýok etmek işleri güýçli depkinde alınıp barylýar diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran haýwanlary goraýjy Aşgabatly aktivist habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä haýwanlary goraýjy aktivistleriň käbiri jemaat hojalygy edaralarynyň işgärlerine, şol sanda köçe süpürjülere para berip pişikleri zäherlemezligi haýyş edýärler. Olar parany aldylar we bolýar diýip gitdiler. Ýöne aradan bir näçe gün geçen soň gaýtadan gelip pişikleri köpçüliklerini zäherläp boğup başladylar. Şonda haýwanlary goraýjy başga bir aktivist boğulup duran pişigi köçe süpürjüleriň elinden aldy. Pişik gaçyp gitdi. Ýöne köçe süpürjüleri aktivisti süwse bilen urdular diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryna gurrun berdi. Habarçymyz Aşgabatyň çetki etraplarynda bolsa eýeli we eýesiz itleriň zäherlenip ýa-da tutulup öldürilýändigine habar berýär. Onuň sözlerine görä tutulan itleriň käbiri jemaat hojalygy edaralarynyň mämişe reňkdäki ulaglaryna ýüklenýär we şonuň içinde suwsuz we iýimsiz bir näçe günläp saklanýar. Netijede itler açlykdan, suwsuzlykdan we howasyzlykdan ölýär. Arasa tohumly itler angara alınıp gidilýär. Bu ýerde itleri haýwanlary goraýjy aktivistlere bir kanun satýarlar. Bu ýerdäki işgärler itleriň her biri üçin 350 manat talap edýärler diýip haýwanlary goraýjy aktivist aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Aşgabat şäheriniň ýaşaýyş jaý we jemaat hyzmatlary müdirliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda eýeli we eýesiz it pişikleri zäherläp tutup ýok etmek işleri adyndan 5 ýyl bäri dowam edýär. Bu çäre bayramçylyk seneleriniň we halkara çäreleriniň öňü sirasynda wagtal hassa güýçlendirilýär. Bu çäräniň arasynda türkmen mediasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň käbir maşgala agdalaryny öý haýwanlarynyň howandary hökmünde görkezýär. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow has ozal halkara türkmen alaway itleri assosiasiýasynyň başlyklygyna beýlenipdi. Şeýlede Berdimuhammedow özüni alaway itleriniň bilermeni hökmünde görkezýär. Döwlet başlykany alaway itleri hakda kitap ýazýar. Olara goşgy başlaýar we aýdym aýdýar. Ýurdun medeniýet prezidentiň Türkmen alawaý atly kitabynyň halkyň durmuşynda we ykbalynda möhüm rol oýnaýandygyny öňe sürýär. Soňky bir ýyldan hem az wagtyň dowamında paýtagtda alaway itine ýadygärlik açyldy. İtleriň gözellik bätleşigi, Türkmen alawaýynyň bayramçylygy şeýle hem itler üçin medal we Türkmen edermen alawaý ady döredildi. Türkmen hökümeti bu ýylda hem buğday plan borçnamasynyň ýerine ýetirilendigini oglan etse de paýtagat Aşgabatda un gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýär. Şäher ýaşaýjylary bar bolan unyň hiliniň pesdigini, ýyslanyny we içinden möhürmöjek çykýanyny aýdýarlar. Muňa garamazdan resmiler ýurtda ady howpsuzlygynyň öpçün edilendigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet ýeçiligindäki dukanlarda unyň sowdasynyň gümürtük ýagdaýda amallaşdyrylýanyny habar berýär. Ol paýtagtda döwlet bahasyndan un tapdyrmaýanlygyny, sowda tekçelerine 1 kilogramy 15 manatdan satylýan unyň hiliniň pesdigini habar berýär. Onun 1 kilogramynyň döwlet bahasy Türkmenistanyň 1 manat töwereklerine bahalanýar. Ýöne hususy sowda dukanlaryna we marketlerde Gazagystanyň we Russiýadan getirilen unyň 1 kilogramy 25-30 manatdan satylýar. Uny arzan satyn almak istedim. Aldym we 15 manatdan satyn aldym. Ýöne ol unyň ýygy bar we içinden möhürmöjek çykdy diýip bir paýtagat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Azatlyk radiosyna paýtagatdan gelip bolşan videoda we suratlarda unyň içinden çykan möhürmöjekleri görmek bolýar. Indiki sapar uny 1 kilogramyna 25 manat töläp marketden satyn alarny ýyp ýerli ýaşaýjydýar. Habarçymyz beýleki käbir azy karytlarynyň öpçünçüligi barada habar berdi. Ol es satyn almak maksady bilen bir bazaryň es satylýan sowdany kodyna barypdyr. Ýöne sowdan tekçilerine 1 kilogramy 10 manatdan diňe süň satylýanyna şaýat bolýar. Satyjy jylky etiň tapdyrýanlygyny, özüniň bir et satylýan dukanyň telefon belgisini berip biljekdigini aýdýar. Satyjynyň sözlerine görä ol dukanyna süňkli et 75 manatdan, jylky et 90
25 manatdan satılýar. Bazarda İrandan getirilen kartoşkanyň 1 kilogramy 7 manat 80 tenge, kelle soğunyň 1 kilogramy 4 manat 30 tenge. Şondan soň habarçymyz Güldemin adly täze açylan bir sowda merkezine barýar. Bu sowda merkezi yarım ýyldan gowrak wagt mundan uzal ulanylmagy berildi. Resmi medeniýete görä Aşgabatyň Mawtumuluş aýaly bilen Taslama köçesiniň çatyrygynda ýerleşýän Güldeminiň geçen noýabrda geçirilen açylış dabarasyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu sowda merkeziniň açylyşy Aşgabatda Alabay heykeliniň açylyp ulanylmagy berilen gününe gabat geldi. Biziň habarçymyz Güldemine bahalaryň ören ýokurdygyny habar berýär. Birinji etajda azyk dukanlary ýerleşýär. Bu dukanlarda meselem 1 litr zeytun ýagy hiline görä 180-260 manat aralygyna bahalanýar. Iň gymmat zeytun ýagynyň bahasy Türkmenistanyň iň pes aýlyk hakynyň tas 3-den 1 bölegine deň bolýar. Russiýada öndürilen unyň bahasy Güldemine 29 manat 90 tengeden satylýar. Habarçymyz sowda merkeziniň ikinji gatyna haly we egneşik satylýan dukanlaryň ýerleşýänligini habar berýär. 3-nji etajda çağalar üçin oýun meýdançasy we restoranlar bar ekeni. Habarçymyz çağalara niýetlenen meýdançada 30-dan gowrak oýun maşynynyň oturdulygyny, ýöne ol ýerde özüniň bary ýogy 5-6 çağa duş gelenligini aýdýar. Sowda merkezini görmäge baran adamlar ulakan oýun meýdançasyna boş duran oýun maşynlaryny görüp bu kartinany ören gustoly häsiýetlendirýärler. Ören ajaýyp merkez, ýöne ören gustoly diýip sowda merkeziniň bir mehman aýdýar. Türkmenistan ýa bir näçe ýyl bäri ýeti ykdysady krizisden ejir çekýär. Döwlet telewizionyasy Güldemin ýaly ýokary amatlyk bolan sowda we din jalyş merkezleri barada wagtal video reportajlary efire berýär. Ýöne paýtagtda satylýan peshili unyň ýygy we onuň içinden çykýan möýrmöjekler barada habar bermeýär. Ýokary amatlyk bolan desgalarda döredilen şertler ilatyň agla we bölegine el ýeterli däl.